Huri gyzlary Pygamberimiz öwüpdir. Arada bir mulhitleň biri soraýar, Kur'ana nädi huri gyzlary öwüpdir? Ne zenanlar şada öwrüpdir Kur'anda? Muşakkas bir zat diýdim men. Şu dünýä fesada gezek galsa kim üstünden fesat edecek diýip. Zenma, zerwa, zemin bar. Üç tane zeyin üstüne oynayacak. Zenma, zerwa, zemin bar. Şu üç zadyň üstüne fesat köpelip durda. Allah tebarek ve teala şu tane wade beripdir. Ha, şu görün gözüň öňünde görünip dur. Şondan umyt edip, şulardan gözüň ýummadan çilir. Hur gyzlary Ummu Seleme radıyallahu anha sorapdyr. Şol cennetiň içinde Ulakan we mesakini tayyibe. Her ýerde her ýerde ulakan ulakan jaýlar bar. Fi jennetin naim, sulletun minel awwalin we qalilun minel ahirin ala sururin mawduna. Her ýerde tagtlary gurup goýupdyrlar. Akarlar akyp barýar baglarynyň aşagyndan. Metelul jennetilleti wuidel muttakun. Ol bir jenneti ki Allahdan gorkýanlara wada berlipdir. Akar akyp barýar. Fiha anharun, akar akyp barýar. Nämeden? Min ma'in gaýri asin, saf sada suwdan, porsymaýar. Wa anharun min lebenin, süýt akyp barýar diýýär. Lem ýetagaýýer ta'muhu, tagamy üýtgemeýär. Wa anharun min hamrin, arak akyp barýar diýýär. Lezzetin lişşaribin, içýänlere beter süýji, beýza, ak şerap barýar. Ve enharun min aselin musaffa, saf sada edilen bal akyp barýar. Ve lehum fiha min kulli semerat, hemme miwelerden, ve mesakinu tayyibe, owadan-owadan ulakan jaýlar. Ala sururin mawzun, her ýerde tagtlar, zatlary goýupdyrlar. Muttekine aleyha mutekabilin, garşy-garşy oturyp şo taýda gürrüň etýärler, baglaň aşaklarynda. Gül ýaljak oglanlar muttekine, muttekin ha. Ýetufu aleýhim wildanun muhalladun, gül ýaljak oglanlar, hemişe gül ýaljak oglan, ulalmaýarlar, seň daş-töweregiňde aýlanyp durlar diýýär. Şol baglyklaryň içinde. Bi ekwabi we abarika we ke'sin min ma'in, jennetiň küýzelerinden, jennetiň liwanlaryndan alyp gelipdirler. Ho jennetiň akyp barýan şerabyndan, zadyndan alyp gelipdirler. Agam içjek bolsaň, daýy içjek bolsaň, daýza içjek bolsaň daşyňa aýlanyp durdy. Sen-de garşy-garşy tagtyň üstünde muttekine ala furuş, hol halynyň üstünde ýaplanyşyp, rahat şo taýda hol rahat otyrsyň. Mundan çekme, ondan çekme. Içýärler diýsin onda. La yusaddauna anha. Kelle agyrmaýar. We la ýenzifun. Adam akylyny elden berip samsyklamaýar diýýär. We fakiyatin mimma yetakayyarun. Hewas eden miwäňi sen öňüňe getirip goýýar. Näme miwe iýesiň gelse öňüňe getirip goýjak. We lahmi taýrin mimma ýeştehun. Ho baglaň ahyna guşlar uçup gelipýär. Ördek bolsun, gaz bolsun, hokar bolsun, balak bolsun, haýsy bir zat bolsun. Halan guşuň etini Allah Teala isleseň, şony getirip goýjak. We lahmi taýrin mimma ýeştehun. We hurun aýn. Indi şuňa ýetdik. Hur gyzlaň gürrüňi. We hurun aýn ke emsalil lu'lu'il meknun. Ummu Seleme radıyallahu anha Pygamberimizden sorapdyr şuny. Hur gyzlar sorapdyr. Ýa Resulallah, ahbirni ýa Resulallah an kawlillahi azza we jel. Ýa Resulallah Allah Teala Kuranda hurun aýn diýip aýtýar. Näme diýdi şuny? Ony hurun diýdi, beýdun diýipdir. Ak diýip aýtdy. Ak zenanalar. Aýn diýip aýtdygy zahamul uyun, ulukan gözli diýipdir. Ulukan gözli diýipdir. Gözleri şyparym göz, ahuwy, garasy gara, agy ak bolup durdy. Be menzilti jenahin nesr, eýni ogabyň marahym, ganaty ýalak, ýanyndaky immandaky gyllar ýalak, şyparym owadan gözli diýipdir. Ýa Resulallah, Kuranda Allah Teala aýtýar, Keennehum lu'lu'un meknun, basyrylyp ýatan morwarit ýalak diýipdir. Näme diýdik Allah Teala? Onda safauhunna ke safaud dur, eýni morwarit ýalak. Ke näme, öz jaýynda du, lem temessuhul eýdi. El heniz degmäpdir. Şu gadar owadan zenanalar boljak diýipdir. Ýa Resulallah, Kuranda Allah aýtýar, Keennehunne beýdun meknun, basyrylyp ýatan ýumurtga ýalak diýipdir. Şo hur gyzlara we Allah Taala. O näme diýdigi? Onda şolaryň emmanynyň ýumşaklygy eýni ýumurtgaň içinde bir ak çyrap bolandy. Ýumşajyk. Suwa gaýnadanda daşarda bir açyk bar. Emmanyň ýumşaklygy eýni şonuň ýalak boljak. Ýa Resulallah ahbirni an kawlillahi azza we jel. Uruban atraba. Aşyk öz adamlaryna diýär Allah Taala. Atraba hemme hur gyzlar hem senden sal boljak. Jennetde oglanjyk-da boljak, başga adamlar-da boljak. Emma howry gyzlaň hemmesi bir ýaşda boljak. O näme ýaş bolsa? Ony Pygamberimiz aýtdy diýä, olar garry zenanalar eke şu dünýede imanly geçipdirler. Şol garry zenanlar Allah şu tada jawan edip dünýä getirjek. Şu form. Otam, ýa Resulallah, sorapdy diýende, Nisa'ud dunýa afdal min hurul aýn. Ýa Resuly Huda, hury gyzlara şu form öwdüň. Hury gyzlar awadanmy? Ýa imanly geçen zenanalar awadanmy diýip. Haýsy owadan ýa Resulallah? Imanly zenan siz owadan. Hury gyzlar şo kadar owadan. Imanly zenan näce? Olar näme form? Ol owadanmy, ol owadanmy? Pygamber aýtdy, Bel nisa'ud dunýa afdalu minel huril aýn. Belki imanly zenanalar hur gyzlardan owadan diýdi. Ne forma owadan? Kefadlil baharati alel bitana diýdi. Eýni daşlyk bilen içlik diýdi. Şu geýimiň içligi bar. Ýok açyk zat. Daşlyk näjire, içlik näjire? Hur gyzlardan imanly zenanlar şo kadar owadan boljak diýdi Pygamber. We bima zalike ýa Resulallah? Näme diýip imanly zenanlar şonça hur gyzlardan owadan bolmaly? Ony bi salatihinne we syýamihinne we ibadetillahi taala. Namaz okaýanlygy gerekdi, ki hur gyzlar namaz okamapdyr. Araza tutanlygy gerekli, ki olar araza tutmapdyrlar. We Allah Taalaň aýdanyna görä bolanlygy gerekli diýdi. Şeýle Allah tebarek we taala musulman dogan jennet taýýarlapdyr.